21-nji jelese Hazreti Ýusuf aleyhisselamyň sergüzeşt zindigisinden. Euzu billahi mineşşeýtanirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ve kâlel meliku i'tûnî bihi estahlishu li nefsî. Felemma kellemehu kâle innekel yevme ledeynâ mekînun emîn. Hazreti Ýusuf aleyhisselamyň pakiligi belli boldy. Heleýler-de ygrar etdiler. Biz munda hiç bir telekeçilik göremzok. Azizi Misriň şo zamanda onuň ady Kytfirmişdik. Başlyklarynyň biri Misriň. Onda zenanasy nahaýatdan görse Hemmede kişi ygrar edipdi, mejburen şu wagt diýdi, has hasal hak, hak aşkar boldy. Ana rawattuhu. Men şoly şoňa pişnahat etdim. O nahaýatan bir tarapdan Padişah Mısır Hazreti Yusuf Aleyhisselam yzyndan iberýär. Şeýle şeýle gidiň şony getiriň. Wa qalal maliku tuni bihi Patyşa aýtdy diýä, tuni bihi getiriň şony. Näme etjek getirip? Estahlisu li nefsi. Ki şon meni özüm has bir özüme ýoldaş etjek hökümet işinde haýsy bir gerekli zadynda şony özüme has bir ýar ýabar etjek diýip. Odam Hazreti Ýusuf aleyhisselam zyndandan çykmaly bolanda Şonda gosl etdi diýýär. Owadan köýnegini geýip, otam zyndan eli bilen hoşlaşyp, doga edip, zat edip, şondan diýýär, gaýtdy diýýär, derbara garşy. Ham derbara girmäkä doga etdi diýýär. Şe näme dogasy? Hasbi Rabbi min dunýaýe we hasbi Rabbi min halkyhi. Ýagny meniň Rabbym meň dünýäme gerek galsa maňa kafi, bar ýok mahluklara gerek galsa-da maňa kafi. Azza jaruhu her kim Alla sygynsa, Alla şoňa penahga. Jelle senauhu la ilaha gaýruhu diýip diýe, şu dogany edip diýe, patyşaň ýanyna bardy diýýär. Felemme kellemehu oň gürrüň etmän durlar diýýär. Hazreti Ýusuf aleyhisselam bärden baranda Esselamu aleýkum diýip erebi salam berdi diýýär. Om öz dilleri ibri dany. Ol Beýtul Mukaddesyň dili. Otam Misri däde dili. Ibri dil bilen de oňa doga etdi diýýär. Patyşa, o-da patyşa, ökde patyşa. O-da kän diller bilýärmişdik, ýöne hiç iki dil bilmeýärmişdik. Ebri bilen arebini bilmeýärmiş patyşah Müsür. Onam Hazreti Ýusuf aleyhisselam oňa düşündirdi diýýär ki, men saňa arapça salam berdim, ebri de men sen bilen saňa men doga etdim diýdi. Onam ikisiniň arasynda gürrüň bolýar, patyşa indi Sulaý Hazreti Ýusuf aleyhisselam imtihan etjek bolýar. Näme hetde şi? Diýişige şifon owadan ýördi bi. Onam şonda muhtelif dille bilen Hazreti Ýusuf aleyhisselam kepleşmän durdy diýýär. Hazreti Ýusuf aleyhisselam şo näme dil bilen keplese şoň jogabyny bermän durdy. O nihaýetde Hazreti Ýusuf aleyhisselamyň ondan efzelligi belli boldy. Diliň hakynda berdi. Keşi bir iki däne dil bilýär, patyşa bilenok. Onam patyşa gürrüň eder, gürrüň eder, dişiň başyna bardy diýýär. Gören dişiniň hakynda. Hazreti Ýusuf aleyhisselam patyşaň gören dişini özünden gawy edip aýtdy diýýär. Özünden gören diş görene patyşa. Hazreti Ýusuf aleyhisselam şoň gören dişini özünden gawy aýtdy. Tamamy täbir bilen hemmesini barabar barabar aýtdy. Patyşa aýtdy men geň hemme zadyňa geň galmaly zat ýöne şunsyna beter geň galdy diýdi. Kese men dişimi özümden de gawy diýýär. Hop. Indi näme etmeli onda diýdi. Täbirini awadalykda ýordy diýýär. Onda göde boljak işi diýdi. 7 ýyl gaw ekerançylyk bolýar diýdi. Odam şu ýedi ýylda sen umum taýharlaňa dessur ber, malyň bäşden birini zahyra edip goýdurdy. Her kim özüne. We memleketi Misriň-de, hökümeti-de näme daş-töwerekden zekat suratynda, hyraç suratynda, her bir suratynda raýatyndan alýar, munda zahyra deýli daş-töwerege, başgaky memleketlere. Şon bir açlygy boljak, bir gahtsany boljak, fakat Misriň gürrüňi däl diýdi. Tamam daş-töweregi aljak diýdi. Otam soňram ýedi ýyldan soňra inänekem açlyk geler, şonda milletiň zahyr edeni özüne bolar, döwletiň zahyr edenine näme eder, muny daş-töwerege diýip berer diýip. Ondan soňra ýamaşlardan ýedi ýyl şeýle bolar, otam suratynda soňra ýamaşlardan ýene giňişlik boljak diýip. Şeýlem hawa, otam şuparym gürrüň eda-eda aňlady diýýär ki, bu bir çyndan bir akylly adam Hajy Ýusuf Aleyhisselam. O muny kim etjek muny diýip. Kim muny, kim muny boýun almaly diýdi diýýär. Oňa Hazreti Ýusuf aleyhisselam şaýat men boýun edýän. Ki men seň şu işiňi başarjak. Wa qalal meliku tuni bihi patyşa aýtdy getiriň şu Ýusuby. Estahlisu li nefsi men şoňa özüm has bir muşirim has men özüm ýar ýabar aýlandyraýyn şony. Felemma kellemehu ol wagtyka patyşa Hazreti Ýusuf aleyhisselam bilen kepleşdi. Kale innekel ýewm sen bu gün biziň ýanymyzda ledeýna mekinun emin. Sen beter gadyrly beter sen gyýmatly sen amanatdar biziň ýanymyzda. Gürrüňler boldy, zat etdi, hop. Hazreti Ýusuf aleyhisselam ştada wezaret talep edipdi. Wezaret. Hanki Pygamberimiz hadysynda gelýär. Bir adam gelýär Pygamber sallallahu ýanyna şeýle şeýle meni emir goý diýýär. Pygamber kabul etmeýär. Her kim emarat islese biz bermeýäris oňa diýýär. Belki başga hadisyň mefhumynda gelýär, her kim emarat başlyklyga ýetse, haýsy bir işde-de şeýle. Haýsy bir işde men dünýäň memleketiň patyşasy ýa weziri, her bir adam şäherdar bolsun, bagşdar bolsun, hatda hüjräň bir işinde bolsun, haýsy bir senfde bir adam bir işe tikilse adamlaň tarapyndan onuň özüne islegi ýok. Allah Taala şoň medetçisi bolýar diýip. Emma bir adam öz islegi bilen men bolaýyn diýip öwetişse diýe, oňa kömekçi ýok diýe Allah tarapdan. Indi bu taýda Hazreti Ýusuf aleyhisselam şuny tagaza edipdi. Bu näme diýip şuny tagaza etdi diýe. Şu taýda ulamalar şu hakynda aýdypdyrlar ki, eger wagan sen bir mugyýetde bolsaň, ki şu taýda eger sen ilerlemeseň, Allanyň bendelerine zulum boljak. Milletiň haky zaýa boljak, ştada sen Hudaýyň bendelerine men halka hytmet etjek diýip özüň öwüt içmeli. Ferzen piş gelýär biziň özümiz de piş gelýär-de şu. Hamana umuman biz daş töwerege çykamyzda biziň türkmen Kuran okyşymyz ýalak daş töwerekde kän okulanak. Hatda şamana şi beluşlaryň arasynda indi beluşlar indi kän ökdelegli. Bärde Horasanda diýek ýarym farsi çykýardy agzyndan. Indi beter ökdeläpdir nesl-jeditleri. Beluşa da ana şo beter erebi okaýarlar, awudan okaýarlar. Ewaýyl beýle däldi. Olar imam bolanda bir görseň wela zallini, wela za bir forma gaçdyryp goýberýär. Oňam sen indi imam bolmaly indi. Kim geçjek, kim geçjek? Eger sen geçmeseň geçip ýatyr. Ondan imam namaza öwrüläp okymaly, bu da bir iş oň saňa. Onam şijire bir ýerde ki sen görýärsiň, wagan ştada men şu boýun almasam, harap bolup ýatyşy. Allah saňa istidat beripdir. Şo tada Hudaý üçin näme etmeli? Geç diýdiremi? Geçmeli şo tada. Her zadyň öz bir jaýy bar. Bu tada Hazreti Ýusuf aleyhisselam da gördi ki, bular kafir millet. Inni terektu kawma millete kawmin la yu'minune billah. Allaha da iman ýok. Kyýamat diýip bar diýip duran zat däl. Kafir milletiň o bular ýaly kim açlyk bolsa, aç garna iman ýok diýipdir. Bulardaki iman ýok özlerinde owal. Aç galsa üstüne bile millete raýata zulum edip ýaty, ştan Hazreti Ýusuf aleyhisselam öz şunu boýun aldy. Kale ja'alni ala hazainil ard. Ýusuf aleyhisselam aýtdy diýe men ýeriň hazynalaryndan başlyk goý, ýagny men bolmaly hazynadar. Inni näparym hafizun alim men hem hafiz hem alim diýdi. Ýagny men maly hefazat etmeklige ökdeçiligim bar. Hem-de men hyýanatym ýok diýdi. Sen şu wagt hem bir adama tükän berýäň, bir sermaýa berýäň, iş etjek bolýaň. Öňünçä şol adam seň sermaýaň gorymany başarmaly. O sermaýaň gory diýip köpeltdim, soň erteki o tarapdan hyýanat etmeli-dä. O tarapdan ma bir mugdar öz jübüsine urmaly ýalak. Hazreti Ýusuf aleyhisselam şu iki däne sypaty aýtdy diýýär ki, men hafiz men. Seň malyňa, mülküňe tamam zatda men habardar bolaýyn. Hesapdary hemme zat jaýynda. We men alim agaşlyň hemmende men seň hakyňda hyýanat hem etjek däl diýdi. Onam şu forum Hazreti Ýusuf aleyhisselam Aziz Müsüriň ýanyna barypda, ýöne Aziz Müsür de bir akylly adam eken. Alakynam hökümet şoňa le bermedi diýýär. Alakynam hazyna hazanadar goýmady diýýär. Bir ýyllap öz öýünde saklady diýýär. Görsün şuny, tanysyn şuny, oturşyny, turşuny, hemme zadyny. Bir ýyldan soňram tamam wezir wuzarary üýşürdi diýýär. O hem öz tajyny alyp Hezreti Ýusubyň kellesine geýdirdi diýýär. Küllen malahym şuny hemme başlyklary şuňa berip, özi kenar sowdy, istifa berdi. Hezreti Ýusuf aleyhisselam o tarapdan-da memleketdary habardar bolşy ýaly, patyşadan-da gafyl-da, onda ol dawat berýär, dawat berýär, dawat berýär, onda-da ahyr näme etdi diýýär, musulman boldy. Otam şu taýda Allah Taala Hezreti Ýusuf aleyhisselama beren nygmatyny ýatlaýar ki, biz şuhada Hezreti Ýusuf aleyhisselama gudrat berdik, temkin berdik, giňişlik berdik. We kezalike mekkenna li Ýusufa fil ard Allah aýtýar, Rabbym şu form biz Ýusuf aleyhisselama ýeriň ýüzünde gudrat berdik, temkin berdik, giňişlik berdik. Ýetebewwe'u minha haýsu ýeşa Halan ýerine gidip jaýlaşýardy, aýlanýardy, gezýärdi. Nusibu bi rahmetina men neşa Allah aýtýar, biz öz rahmatymyz bilen kime haýsy bir nygmat berjek bolsak berýäris. Ve la nudi'u ecrel muhsinin. Biz nikukarlaryň eden işlerini zaýa etmeýäris diýip. Ýöne her kim muhlis bolsa, Allah şony zaýa etjek däl. O öňräkde takdyryň da bäsinde geçdi bilýän, bir adama jennetçiligiň şit gelip diýe. Alanyň birçe garşy bar, jenneti bolaman, öwlahyn cehennemi bolýar diýe. O bir adama cehennemini şit gelip diýe. Amma Allah'ın takdyrynyň geçipdir, öwlahyn hem jenneti bolýar diýdi. Şo taýda hadisin şerhi näme boldy? Adamnyň gözünde şeýlemiş şolar. Ýani adamnyň gözünde bila nisbet hazir şu jennetiligiň şit gelip bermişdik. Emma muhlis dämişdi. Allah aýdypdy-da, "Ve la nudi'u ecrel muhsinin." Bir muhsin bolsa, nikukar bolsa, muhlis bolsa, Allah biz zaýa hergiz etjek däl diýipdir. Ol adam öňki zahyran adamlaryň arasynda cehennemi tanalýarmyş. Bolup berse bir garym gatym. Emma Allah ýüreginden habary bar. Yhlasy barmyşdyk, tobasy barmyşdyk. Allah haýsy bir zady söýüpdir, şony Allah ta soňra näme etdir? Ahyr demde toba nesip etdi, jenneti edipdir diýip. Pes gürrüň şuňusyna ki Allah Rabbimiň aýdany we la nudi'u ecrel muhsinin. Muhsin bolsa bir adam, nikukar bolsa, öz öz Rabbina we öz Rabbynyň bendelerine Allah hergiz musulman dogum zaýa etjek däl. Hop. Ýene bir zat bar. Bi Hazreti Ýusuf aleyhisselamyň bu dünýedäki nygmatlary, o dünýesini Allah biz berjek diýipdir. Bu dünýede Allah patyşalyk berdi. Ve le ecrul ahire kıyamet günüň padaşy haýrul lillezine amenu ve kanu yettekun o beter haýr imanly adamlara Allahdan gorkýan adamlara bu tada bir kaide kulli ýani o dünýäň gawluklary fakat Hazreti Yusuf Aleyhisselama da lillezine amenu ve kanu yettekun Her kim takwa ygtyýar etse, Allaha mu'min bolup ýaşasa näme boljak? Ol adamy Allah Taala dünýä ahyretde näme etjek? Ondan muvaffak eýlendirjek. Hop, indi habary kimden almaly? Habary 7 ýyldan soňra almaly. 7 ýyl gaw edip Hazreti Ýusuf aleyhisselam şo tada Ambarlary, zatlar dolduryldy diýýär. Şu arada bir rowaýat de gelipdir, wallahu aglam, tefsiri Teberi işlerde gelipdir. Ki şol Aziz Misriň zenanasy ki Hazreti Ýusuf aleyhissalama betdan edip şu porun towtäni döretdi. Şu Aziz Misriň zeni adamsy Ketfirmişdik. O şu arada aýryldy diýýär. O tarapdan Ýaňky Eziz Müsüriň zenanasy-da. O-da ki indi küllen dul galygyry. Hazreti Ýusuf aleyhisselam şon hasygar edip aldy diýe. On Hazreti Ýusuf aleyhisselam oňa aýtdy diýe. O awwalky islegiň näce, bu näce diýdi. On gaty mäzeret haýy etdi diýe. Ýöne bir gürrüň boldy diýdi. Awwal Hazreti Ýusuf aleyhisselamy ol Eziz Müsüriň zenany beter gawy bolýardy-da. Iliň arasynda ryswa boldy. Ölenlerden soňra diýe, indi Eziz Müsüriň heleý işi ýok diýe böyle. Oňa bir gün Ýusup mundan şikaýat etdi diýýär. Näce diýdi? Awala seň muhabbetiň maňa geldi. Men senden gaçyp başagaý. Indi bu men saňa gülmegim muhabbetim artyp barýar. Sen näkä indi aňak diýdi. Onda mende Allah iman getirdi. Allahnyň muhabbeti men diýdi bu zatlarda indi tawid kyldy. Hakykatdan da şeýle. Insan eger sen şu bir adam saňa bir däne mobil berende ýadyňdan çykana. Şu gije-gündüzdäki nygmatlaryň hakynda Allatagala Uzkuru älä Allah Allaň nygmatlaryny ýatlaň diýdi. Şu nemetler iki arada bar, şuň hemmesi Alladan. Ynsan Allany çyndan gawarmaly. Ýallajan memnun men senden diýip oturmaly. Şu wagtda daşardan buz ýaly bolup barýan, içerik diýen ot ýaljak. Kim ýadyňa düşmeli şonda? Allah ýadyňa düşmeli. Oglan-uşaň saglygyna, zenanaň gawulygyna, bir ýer-ýurduň abaran abadançylyklygyna bir haýsy bir nemet bolsa, çyndan ýani ynsan şu zada Allah galben ýani ynsan memnun bolmuşdyr. Hop, bu tada indi 7 ýyl şu suratynda geçdi diýe. Hazreti Ýusuf aleyhisselam öýlenipdir. Iki däne oglanyna şol Aziz Misriň zenany dul zenanyndan bolupda, şo suratynda hoşluk bilen ýaşap ýaly 7 ýyldan soňra indi açlyk düşüp, ýuwaş-ýuwaş daş-töwerek näme etýär, habar düşýär şeýle-şeýle Müsürde näme etýärler? Arpa bugdaý paýlanýar. Otam habary kimden almaly? Habary Ýusuf aleyhisselam doganlaryndan. Kenan diýýär. Şu zamanda şo Kenan, Filistiniň bir çetjagazy diýýär. Kenan diýen ýer şu zamanda ady El-Halil diýýär. Şu zamanda-da bar, beter sersebz owadan ýer. O takda açlyk düşüpdir. Ýakup aleyhisselam bar, oglan uşaklary bar. Şo taýda Hazreti Ibrahim aleyhisselam gabyrda bar. Şu wagtda şu zat zyýaratgah özi. Şo suratynda şo da habar ýetýär, şeýle-şeýle Müsürde-de şeýle bir adam bar. Gawy patyşa bolmaly. Näme etýär? Şu suratynda adamlara ýük berýär. Onam şondan diýýär, geldi diýýär. Hazreti Ýusuf aleyhisselam gelmeýärkä gözi eşitmedi. Her kimden gelen siz nireçi? Nireden geldiňiz? Ne yaparym boldy? Indi öde 7 ýaşynda guýa oklanan oglan budan 40 ýaşapdyr. Adam näçe ýyl bar? 33 ýyl bar. Ne kadar şekil, gyýafa, zat üýtgäpdir. Hezreti Ýusup aleyhisselam doganlar aňyrdan gelýärler. Ýöne bular Ýusup aleyhisselam tanaýanaklar, Ýusup aleyhisselam bular tanyp aldy. Ve caa ihwetu Ýusuf Ýusup aleyhisselamyň doganlary geldi. Fedekhalu aleyhi geldiler Ýusup aleyhisselam ýanyna. Fe'arafahum Ýusup aleyhisselam olary tanydy. Ve hum lehu munkirun. Emma olar Ýusup aleyhisselamy tanymadylar diýe. Gürrüň etmän durdular ýa Nireçi? Ebri. Niräň adamsy? Palan ýeriň adamy. Näce pitak girdiň? Açlyk düşdi. Beýle boldy, şeýle boldy. Onsoň gürrüňden ha gürrüň, näçe dogan siziň? Biz onda 12 dogan diýdi. O doganlaryň sany on bolup gelin ýa bolýar. Onda birimiz-ä diýdi, öňräjik diýdi, jeňňelde ýitdi diýdi diýdi. O bir ýerde-de, o-da öweý doganymyz, atamyz bir, ýöne enemiz aýra, ol dädemiz, şo doganymyz aýrylan bäri şoňa beter muhabbeti bar, bizi hiç ýerik iberenak, şeýlemi hawa? Hä, şüjre, onda diýipdi-ä, size indi ýük gerekmi, ýük? Ýük-de her adama bir düýe ýük bererlermiş. Hesap ederler ulama 180 kilo bolupdyr. Her adama. Onam Hezreti Ýusup aleyhisselam gürrüň edip barşyna ohm olara diýipdi-ä, wede diýipdi, biz her adama bir ýük berýäs. Doganym bar diýip aýtýaň. O doganyň-da hesabyna bir zat ber, bermeli. Ýok, biz o dogany berip başaraka diýdi. Nihaýatdan beripdir ýa bermäpdir, eger aýtýaňyz çyn bolmasa, öwrüläp geleňizde men size zat bermerin. Doganym bar diýip aýtýaň. Siz çyn ogry däldirsiňiz siz diýipdir. Ýok, biz beýle bir gawy adamlar. Onam nihaýatdan diýdi, eger şo öweý doganymyzy getirmeseň, öweý doganymyz bar diýip aýtýaň. Şoň getirmeseň siziň ýalançylygyňyz belli bolýar. Eger öwrüläp ýük gerek bolsa, onda nädersiň diýdi. Şo doganyňyzy getirersiň. Dädesinden habar aldy diýýär, zat etdi diýýär. Onam şu suratynda wagtyky bular doganlary indi ýüklerini zatlaryny alyp-da ugramaly bolanlarynda Hezreti Ýusup aleyhisselam bir ýol oýnady diýýär. Doganlary da andy. Padyşa bu da. Doganlaryna sylag etdi diýýär. Getiren mal-matalarynyň hemmesini şu ýükleriniň içine pul aňry bärlermi ahyn saldy diýýär. Bar ýok zatlaryny. Näme niýet bilen saldy diýýär. Ulamalar muňa delil okypdyrlar. Bir şi Hazreti Ýusup aleyhisselam öz doganlaryndan alman diýýär, bir sala bilmedi diýýär. Olaňkyny berdi diýýär, özünden hazyna goýdy diýýär. Bir gürrüň şi diýýär, bir gürrüňde şi özünden goýsa-da maksady nämedi? Bula bar ýok getiren sermaýasy şu bolup ýamaşadan beýle güýmenip durmasynlar. Gitsinler çalamjak, öwrüp gelsinler. Eý, ýamaşa sermaýa gerek-dä. Gelip-de satyn alarmyş, kommentariý meçjany bermerlemiş. Şu suratynda Hazreti Ýusup aleyhisselam bulara bir ýol oýnaýar, kişi öwrüp getirdi. Walamma jahhazahum bi jihazihim wagty olaryň ýüklerini baglady. Qala tuni bi akhin lakum min abikum Ýusup aleyhisselam öz doganlaryna aýtdy diýär. Ol öz ataňyzdan bir doganyňyz bar, ony getiriň. Ala tarawna anni ufil keyl görmeýäňiz men nagadar gowy peýmamany berýän. Gowy men bir adyl adam we ana haýrul munzilin. Nagadar men gowy suratynda mehmandary ýetýän we-de men nagadar şuparym sylagly. Ýöne diýdi, aýtýaňyz çyn bolmasa, şo doganyňyzy getirmeseňiz, men öwläp size ýük berjek. Fe illem ta'tuni bi fela keyle lekum indi we la taqrabun. Eger şony getirmeseňiz, men size ýük berjek diýdi. Doganlar diýdi, jenap patyşa diýdi, bize owalda bir doganymyz ýitdi. Bu-da indi alyp gaýtjak bolsak kynçylyk. Dädemiz ijaza berer ýa bermer. Biz dädemizden tagaza edip göreris, belkem Allah berer. Kalu senurawidu anhu abahu. Ýusup aleyhisselam doganlara aýtdylar ki biz ol öweý doganymyzy dädesinden biz tagaza ederis. We inna lefailun. Biz çyndan bar ýok zähmetimizi çekip şony alyp gaýtjak bolarys diýdi. Onam şondan ugramaly bolýarlar, ýüklerde ýaňky pullary zatlary goýup-da, bular Hezreti Ýusup aleyhisselam doganlaryny näme etýär? Ýola salýarlar. Onam habar kimden almaly? Habar bu taýdan Hezreti Ýakup aleyhisselamdan. Aňyrdan gelşine geldi, dädesiniň ýanyna, däde şeýle-şeýle. Biz-de köp ýük alyp geldik. Ýöne şuparym gürrüň boldy. Ki biz bir doganymyz bar diýip aýtdyk. O patyşa-da şu öweý doganyňyzy getirmeseň, biz size ýük berjekgä diýip aýtdy diýip. Şeýlem hawa, munyň-da bolmaýar diýdi Hezreti Ýakup aleyhisselam. Siz awal Ýusubyň hakynda näme etdiňiz? Muny näce ynam edip size bermeli diýdi. Felemma raja'u ila abihim ol wagty ki Ýakup aleyhisselam oglanlary öz atalarynyň ýaňa öwrüliler. Kalu ýa abana aýtdylar eý däde Muni'a minnel keýl indi bize ýük berilmeýär. Fe ersil ma'ana ahana doganymyzy biz bilen iber. Nektel we inna lehu lehafizun. Nefere bir ýük, oňa-da bir ýük alaý diýdi. Ýogsam bize muni'a minnel keýl bizi öwürläp dädejan. Ýük ýok. Kale hal amenukum aleyhi illa kema amintukum ala Ýusuf. Hä, şuňa ynam edeýin-mä ol Ýusufa ynam etşim ýaly. Boljak zat däl. Ýöne aýtdy diýýär, Fallahu haýrun hafiz. Allah behterin hifazat kylanda. Ve huve erhamur rahimin Allah beter mehriban terini mehribanan şeý diýip dursam ýuwaş-ýuwaş ýükleri açmanda durla diýýär, bolsa tamam sermaýeli içinde. Weý dädejany dädejany we Şubar bir sylagly patyşa, gowy patyşa. Däde iberseň tagaza etmän durýarlar, nihaýatdan dädäni yryp urýarlar. Ýöne diýýär, berjekkä diýýär, iberjekkä diýýär, näme? Onda çyndan maňa siz söz bermeli diýýär. Benýamini Ýusup ýalak oda ýakamaň. Şondan söz beripdi, yzyna gaýtmak boldy. Hom inşallah taala galanyny Allah towfik berse erte agşam aýdar. Wassalamu aleýkum.